Magtymyl pragy. Joşa ýetdim. Bir unataň ışık etdi. Sol bundan joşa ýetdim. Owal suwdyň, gan boldun. Gandan soň läşe ýetdim. Hüküm eyledi bir Hudaý. 9 saat, 9 ay, 7 ennam jay we jay süňe ulaşa ýetdim. Güç verdi, dahan verdi, dahana diwan verdi, akıl verdi, can verdi, göz verdi, gaşa ýetdim. Ýaşdyň, ele ulaşdyň. Yürüyüp yola ulaşdyň, sözläp tile ulaşdyň, nan ýedin, aşa ýetdim. Yediğinde mektep gördün, okudun, yolun bildin, gyz bilen bady gurdun, te 14 ýaşa ýetdin. Hak berdigin iýibişdin, her yola bir baş goşdun, mahbub ile söýüşdün, bile çolaşa ýetdin. 24 ýaşa geldin, ýigit bolup sen ýellin, at münnün, gylyç aldın, jeňe söwüşe ýetdin. 30'unda yerinden, duman gitmez serinden, yigitliğin zorundan gezdin, tomoşa ettin. Sürdün, dünyanı sürdün, ahir vefasın gördün, 40'ına gadam urdun, kamil sen, huşa ettin. Bar almadın bağından, hazan urdu tağından, 50 sakal ağından, uton bir ýaşa ýetdiň. 60'a ýaş ýetirdiň, başyň gama batyrdyň, hoş günleriň ötürdüň, ýadyň ýok, gışa ýetdiň. 70'de hak diýip galyň, kuwatyň ýok, ýykyllyň, gojollyň, işden galyň, söýle, ne pişa ýetdiň? 80'e yetişte sal, niçik geçer, beyle hal, öttü gıdıgınlı mahal, oroksuz, hoşa ettin. 90'ına yanılar söz, gara bolup görünür bol, goğuşar süyük, alar göz, 100 min endişa ettin. Magtymyly oturdun, ömrün gapy ile oturdun, hak çün ne iş bitirdin, eger 100 ýaşa ýetdiň.